Hammalere Karaya'dan salam dostlar. Sağman oturur musunuz? Hazır men paran deyip bir yerde, birazcık bir yer. Bu yerlere de yani iş maksat bilen yine böyle ki kâvar maksatlar bilen geldim. Yine de izime sevulu var yani. Tabii abi. Numaram yapıldı düşünmedim. Bir aylık satın aldım. En iyi bir hepte kaldı yani. Numaram yapıldı. Bahar var men bugün sevulda dostum bilen karşılaşmadım. Bir özök dost almallattım hadi. Ama varan mı vara numaramı bir dattır etik kadar. Dostlar bu paranam olar ya Allah'kan bir yere edel. Allah'kan bolmamazlığına karamadan. Taşar urtların sağını şeyle vurken. Taşta vuruktu. Esasan özökörlerin gıtlanırlar. Gidip yorken görsem çadamdan bir ikisi hükman yan taşar urtları vatteli. Karaylar bir yerde. Dükkan, restoran da yöretten olaymasalar ya da onu men satıcı olaymaz. Hatta satıcılarım köpüdü. Mesela mene şu öğren marketine kıymetler diye Xitay çabıldı. Sonra bir yerde Arbat diye ana. O da özöklerin ki yaşamamaydı. Orta öyle yazılan adamı düşünürsün öyle. Orta öyle ya. Çatıvarım adamlar. Açan çörek dükkanı. Tek ondan başka onlar çoğu. Bu yerde de yine Xitay çabılan şu market. Anal yukarıda yine bir market Tayland'ı. Böyle onu zaten Türk bir abinki. Karşılar ya Allah'lar da şehirden gelen adamlar için kâvar adamdan fikir etsiyali hükman karayların montunu yiyen mi, karayların montunu yiyen mi, çıkık yiyen mi, finge yiyen mi olur ya Allah'lar her yerde her kili yeri alatlar taptır ya. Tefenşler ya Türk restoranları ya özbek restoranlarda taptır ya. Abi dükkan açık bırakıyorsun. Tortilla chicken kebap yiyeyim abi. Kanda döner. Yani ödenen şeyler ayranlar yani. Geçen günlerde de ben bir gedek geliptim barik. Tağımı şeyle boğu. Bahasa mine ben yan kalanım. 8.000 ayran aldım üstüne 2.000 öyle. 10.000. O da $8 teorik öyle. Hani o yerde yine halal bakeri diye. Nerede halal mark diye. Nerede? Dilşo non-boya diye şeyle 3-4 tane yeniden Dilşo'nun ödünün men bilyanım yeniden bir iki tane marketi olmalı restorantan mayal kaptalına diyecek olayım taptır ya bizim yiyecek naharlanmadan taptır ya karayların kabarvam kâvar karay naharlarını atlarını yen dedim elbette tat değilliği değil birazcık tağım başkaça olup bile olmana her milletin her yurdun ödünün bir kulturası var nahar ediş depti soru var ediliş görünüşü başka tağımına bir atlar koşuyorlar yani bey değilliği imense atlar değilliği değil dostlar 2 saatlap otobüsle metroda oturandan sonra Seul'un merkezine geldim. Bu yere Dongdaemun Design Plaza değil ya. Hol gören binalar. Metro station'ın adı Dongdaemun History and Culture Station. Tarih ve Kültür Station'ı yani. Şu yerler esası şöyle adı bilen tanılıyor. Bu yere gelen sonra edil karşısında şu kaptalla şu gören köçemiz yani birinci köçeden çepe tarafı vurulsun. Bunlar var esası daşerut marketleri var ya da daşerut restoranları var. İngesası özök görülen Mongollon restoranları, marketlerken Karat şu yerde köptatların işini adını bitirip oluyor. Biram ilki bilen Karaya gelen vaktınızda gönü Dongdaemun History and Culture Station'ına gelip nomeri işlerinizi attığını alacak olsanız şu yerden alıp bilersiniz. Ben nomerim bir hepte al öngü tormanın sebebi kâvar sebepler bilen Xitay'a canlaşıp havarlaşıptık. Şoň için men alan nomerim limitsiz olanlığı için Dinge karayan öd içinde limitsiz ekeni. Da şerurda da janatdan öd içindeki şol limitsiz nemesinden tutup ayırıp günün adat gereken. Karat şoň için nomer talaştırıp bilmedim şu adam internetsiz. Öçede gawattelen Wi-Fi ya da autoda mümkün autolarda Wi-Fi var. Metro mümkün metrolarda Wi-Fi var. Şolar bilen edip ulan demet yetirmeye çalışar. Bundan başka da ilaveler gidecek bolsanız maplar gerek bolýar. Mapları internette ulanıp bolýar. Esasanin köp ulanýan berda şerutlaryň köp ulanýanlary Navermap internetin bolmadyk ýagdaýynda da Maps.me diýip bir app var. O app'ni telefona ýüklep alýan. Yani internetsiz nerede bolsaňyz ulanıp arkana atıp bilýän. Bir etmeli adyňyz geljek ýeriňizde barmadyňyzdan öňünçe şu barjak ýeriňizden şäheriň nemesini ýüklep almaňyz gerekli. Mysal üçin Seul'a geljekmi? Seul'u ýüklep almak gerekli. Ya başka şähere gidecekmi? Şo ýerini ýüklep alman gerekli. O da 5 minutun işi yani 60 MB, 70 MB yani internetten. Girýän öýde ýüklemege çykarýar, download diýip çykarýar. Soň ýükleýän, alýan. Soň mut ýagdaýda sen ýoluň adyny görkezýär, arkaýyn ulanıp bolýar. Gaty gowy map app'si. Helki daşary tagamlaryny ýejekmi? Ya bir de meňde türki tagamlaryny ýejekmi? Aýtdylar ýejek bolsam, şu Dongdaemun şu ýerde özbek restorantlary, mongol restorantlary, rus marketleri var. Imperiýada diýdi. Içinde esasy Russiýadan ýa Orta Aziýadan atdan gelen önümler atdylar. Diyen adını taptır ya. Şoň üçin bu yere maksat berýän eger gelen ýagdaýynda gelip taamlaryny dadyp aýlanyp görüpdiler. Bu ýerde aýdyp geçeýin men
Yani küçük günler maska takkan sebebi. Olun hostellaga alanım men kansner öçürdüm. Yine bir kansner atça. Yemin öçür yani ne öçürüm o hayallat yani. Yine bir kansner atça. Şeydi birazcık iş yaptırın. Yana berden 2 tane derman aldım. Yankı yerden o da. Bahalar Xitayınki bilen deňrak birazcık kymmadrak da ýöne. Oňuşmasa däl deňrak. Soň ýene daha soraýarlar. Egneş ýa ýene bir da telefon, elektronika şolaň bahalaryny nähili Xitay bilen deňmi ýa Karaýa gelip şolar ýagatlar alyp bolýarmy? Käbirler kamera soraýar. Kamerada dalsaň nähilek diýip ýene bir görkezmekden adım. Karaýada Jimani diýip bir elektronly virtual hasaw açyp bolýar. Töleýärler. Şondan alwam bolýar, urudwam bolýar. Onundan bir kart açdyrdım. Ýene yani Jimani Trans diýilýär. Adam turist viza bilen hem şu karty açyp eliň alyp bolýar. Menine turist viza bilen şu karty aldım. Bärde bir belli salgymyň ýoklugy üçin Özbegistanly dostum oýuny uratdym. O da maňa şu wagt getirip berdi bärde. Bolerana gelip gawatlaşdyk. Wagtym ýokdy. Öýdeli zat diýdi ýok, tawalip kaldım. Esasy temamda geleli. Bu videony çekmem esas sebebi Karaýadaki işleyen daşarýotly işçiler ve Karaýada nämçin daşarýotly işçiler gerek, nämçin daşarýotlylar Karaýaga gelýär, bu zatlar barada gürrüň eder. Birinji sebäplerden birisi Karaýa daşarýotly işçiler hökman gerek doktor. Çünkü häzirki Karaýa ýaşlary çaga dowurmak islemeýär, ýa-da wagtyny öýlenmek islemeýär. Yaşının 30-30 yaşa barmağına, käbirlerinin 40-40 yaşa barmağına garamadan öýlenmän gedip dörenleri bar. Çünkü durmuş yani yaşayış bular için hasam adam san kenli için bular ýaly ýurtlarda yaşayış biraz kynrak bolýar, çay içdirmek kynrak bolýar, maşgala bilen ýaşamak biraz agyr bolýar. Şoň üçin köpüsi köp ýaşlar zatlar ay men çay içdirmäýin, hemen öýlenmäýin diýen pikir bilen gidip bilýär. Biram Karaýanyň köp ýaşlary Amerika gidip, yani Amerikan Birleşik Ştatlaryna gidip zat edip ýaşamagy taýlaýarlar we köp ýaşlary ýan o ýerlere gidip işleýärler. Elbetde Amerikada bu Karaýalara ansat kabul etýär. Şol üçin biz ýaly Orta Aziýadan bir ýere çykyp Amerikaga çek bolsa etmen işler hem kyn bolar, ýene o ýerik baran soň giriş etmesem biraz kynrak bolar, ýöne Karaýalara eger gitjek bolsa işler hem ansatrak bolar, girmesem gata ansat bolar, ýani şolar ýaly ady baly üçin aylık zat bärik garan Amerikada hafka bolançy iş mümkinçilikleri zatlar bar. Şolar ýaly sebäpler bilenem Günürta Karaýadaky garalaryň sany köpelýär, ýaşlaryň sany mazalýar. Daşarýurtdan bular ýa-da daşarýurtlylar getirip iş çalmaga mejbur bolýarlar. Hatda milyonlarça işçi mätäç. Eger milyonlarça işçi mätäç bolmadyk bolsa, bu ýylyň başyna hasaby, bu ýylyň başyna hasaby 2,5 milyona ýetmedi sany. Bolýa olardan 500 miňi talip diýip alan ýagdaýynda da ýene taliplaryň ýarpyndan gowragy bu ýerde işläp gelýär. Ýa-da bir näseden talip dostlarym, talip tanışlarym bar. Olar hem bu ýerde işläp ýörler. Esasan haýsy ýurtlardan kan hemme ýerine diýen ýaly özbeklerken ýene de Nepal taraplardan görmek bolýar. Bangladeş taraplary, Vietnam, Hafkan, Taýlandma, garatolar ýaly. Men dogrusy gawat geldim ýöne köpdäl köp gawat gelmedim. Türkmen sany Günürta Karaýada adrak bolmagy üçin bile. Biram viza ýagdaýlary biz üçin biraz kynrak, iş vizalar almak biraz kynrak bolanyny üçin şolar ýaly sebäplerden bilýän. Indi näme Karaýara milyonlarça daşarýurt gerek. Ýenedem Karaýa gelip ot. Esasy gitýänleriň sanynyň gelýänleriň sany Hafkan bilýän. Bularam şol sanyň daşarýurt gereken bolsa, daşarýurtly işçilere mätäjem bolsalar, ýene de buny bir deňarlykda tutmagy inşallah. Dokumentalny ýaşatmaga, dokumentalny işçilerini öňe mümkinçilikler döredip, ýani kontrakt zat baglanyşyp, dokumentsiz bolanlaryny saklamaga çalışýarlar. Şol sebäpden biz eger türkmenler gelen ýagdaýynda Günürta Karaýa aeroportda zatda saklap razı eglep bilýärler, sorag berip bilýärler, interwiu alyp bilýärler. Onuň üçin terasap bolmaly zatlary meniň düşündiripdim gelende näme zatlar gerekken Karaýa gelende birinji çeken videomda bar. Onum o videodan geçip görüp bilersiňiz. Buraptana olya. Eni daşarýurtlylar Günürta Karaýa gelip näme işlerle meşgullanýarlar? Esasy daşarýurtlylaryň etýän işleri Karaýlaryň özüniň etmek islemeýän işler dostlar. Bunan bilmek şu ýerde peýdaly. Gaçkak gelip görenlerim bar, bunu bu ýerde aýdyp geçeýin. Hakykatmy, hakykatda gaçkak gelip gören daşarýurtlylar şeýle barkan, ýygyp gelip görenler şeýle barkan. Nähilem bolan ýagdaýynda işlenýän işler 3-nji derejeli, 10-nji derejeli edilýän işler. Sanyny olaryň arasynda meniň pikir etýärdim. Diňe daşarýurtlylar gelse, diňe daşarýurtlylar şeýle agyr işler etýän kadip ýöne Karaýlaryň görmek bolýar. Ýöne Karaýlaryň sany az, daşarýurtlaryň sany hafkan.
Karaylar barada aytmak gerek bolsa, karayların iş ahlakı bar yerinde. Karaylar işine şeyle bir berilen. Olar 10 saat, 12 saat diýmen ýa-da belli bir iş sagaty bol ýaşa sagatynyň soňky minutuna çenli dowam edip näle agram bolsa şonu dowamly etjek bolup, ýani gaçmaklyk ýok, işden gaçmaklyk ýok. Şolar ýaly adalary bar. Şoň üçin köp taşeruatdan gelenler karaylardaky idilýän işler biraz agyrak görýärler. Karaylaryň hereketlerini biraz gatrak görýärler. Sebäbi özleri şeyle bular hem näme gelen ýeriň bilen bol, diýalak bol diýen ýaly. Özlerine görä işletmäge çalışýarlar. İşlerde atlar garaz edilýän işler agyr. Yeňildir hem barmy? Bardyr yeňildir hem elbetde. Ýöne karayadaky edilýän işler agyr. Elbette sen daşeruatdan geldin bolmanan seni ofis oturup ýa bolmasa ýene bir zada olar ýalatlar etdirmeýärler. Bu videonun dostlar uzak edip oturmalıyım şu yerde sorayın. İşlerimden, başka aylıklarımın daşından video çekmeye çalışan yankı ýaly esasy ýolla bolýan. Autobusda oturdum, soň metroda oturdum. Bardım nomerumy düzeltmeye çalıştım. Nomerumy bitirip bilmedim. İnternetim hem ýok, biraz kynrak. Ondan soň ýene bir özbek dostumyň ýanyna gelip yankı kartymy aldım. Oňa çenlem ýene metroda gelýän. İnternetim ýok, gadym ýok. Diýjek bolýam dostlar, ýani videolarmy dowamly hemme zady düşündirip nokat aýtmaga çalışýanda ýöne aýdyp bilemok, oňoramok. Sebäbi öz işimiň daşyndan başga wagtdan soň daşyndan bir datlar etmäge çalışýan. Ondan soň montajym biraz eýlenýän, montaj işlerini etmäge çalışýan garaz. Şolar ýarak. Indiki videolarda dostlar nesip bolsa näme hakynda bolar, biraz işler hakynda bolar. İşte näçe kazanylýanlyk hakynda bolar we karaya gelmenimi, gelmelälmi, gelen ýagdaýymyzda nähilek bolar, gelmedik ýagdaýymyzda nähilek bolar. Ýani şolar ýalatlar barada. Görüngermäge çalışar. Häzirlikçe sag bolun, özüňize, ojuňyza saglyk dileýän, sagmanjak alyk.